Her kim Allany razy etjek bolsa, baýat pygamberiň yzyna düşmeli. Men Allany razy etjek, Allaň edenine görä boljak diýip, pygamberiň yzyna düşmeseň, pygamberiň sünnetine gaýym bolmasaň, pygamberiň aýdanyna görä bolmasaň, Allah Taala şol adamdan razy bolmaýar. Kul in kuntum tuhibbunallah. Pygamberiň wagtynda adamlar bolupdyr. Her wagt, her zamanda. Pygamberiň wagtynda bolupdyr. Ýehudiler iddia edipdir, biz Allany gowy görýäs. Mesihler iddia edipdir, biz Allany gowy görýäs. Butperestler iddia edipdirler, biz Allany gowy görýäs. Emma Allah Taala bir kanun inderdi, ta kyýamata çenli musulman dogan ýol şi. O näme? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa tamam ynsanyýete ta ahyry nuktaýy kyýamata elan şi. In kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, Allaga muhabbetiňiz barlygy çyn bolsa, Allaga imanyňyz barlygy çyn bolsa, Allany razy etmeklik siziň maksadyňyz bolsa, näme ediň onda? Fettebi'uni meni Muhammediň yzyna düşüň diýip aýt şu ummatyňa. Eger siz Resulullanyň yzyna düşseňiz, meniň pygamberimiň yzyna düşseňiz diýýär Allah Taala. Yuhibbukumullah, ohm Allah sizi gowy görjek. We ýagfir lekum zunubakum günäleriňizi hem maaf etjek Allah Taala. Wallahu gafurur rahim. Allah bagşandyr mähriban. Pes ýekeje bir ýol bar. Allany razy etmek üçin. O da näme? Pygamberiň sünnetine gaýym bolmaly. Sünnetiň mukabylynda näme? Bedgat bar. Bedgat diýenler näme? Pygamberiň aýdanyna ters. Oňa namaz bolsun, araza bolsun, ýene bir zat bolsun, haýsy bir edilýän iş pygamberiň tersine gitse, şoňa bedgat diýerler. Sünnet diýip pygamberiň dinine diýilýär, Allanyň dinine diýilýär. Bedgat diýip nämä diýerler? Bedgat diýip şeýtanyň dinine diýilýär. Şeýtanyň düzgüni şo. Näme ýalak? Ine alekim ýaňy öňküje söz aýtdym-a. Fezaile dewazzah ma gameri diýip namaz bejeripdirler. Bilmän gara çarşenbede palanjyr namaz okymaly. Aşyr aýda palanjyra namaz okymaly. Leýletul Regatda palanjyra namaz okymaly. Şebe Beratda palanjyra namaz okymaly. Gadyr gejede palanjyra namaz okymaly. Şuň hemmesi bärden bejerilen namazlar şular. O näme namazda näme aýyp bar? Namazda aýyp ýok. Emma namazy eýni ýaňky Allanyň aýdanyna, Kul in kuntum tuhibbunallah Aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa, eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz näme etmeli? Fettebi'uni meni Muhammediň yzyna düş diýip aýt. Pes pygamberiň namazyny okyşy ýaly namaz okymaly. Ýöne özüňden bärden bejerip bir namaz okaýanyň bilen Allah kabul etmeýär. Gara çarşenbe diýip palança namaz. Pygamber wagtynda ýok zat mislikçi. Pygamberimiz nehy edipdir. Nämeden nehy edipdir? Men amila amelen feleysa aleyhi emruna. Her kim ike bir iş etdi. Biziň desturymyz ýok şeýtmeli diýip. Fehuve reddun, şu merdut zatçy diýipdir. Men ahdese fi emrina hada ma leysa minhu. Her kim ki biziň dinimizde bir zat döretse ki biziň dinimizde ýok zat. Meni Resul aýtmapdyr, fukahalar aýtmapdyr, mujtehitler aýtmapdyr. Hanefi mezhebiň kitabynda ýok zat. Ma leysa minhu. Dinde ýok zat. Fehuve reddun diýip. Pygamberimiz merdut zatçy diýip. Pes her bir edilýän iş Allah Resulyň aýdanyna görä bolmaly. Ine kim erkek adamlardan soraň, juma baraňda hutba köýülýär ol çykypda menberde. Şo hutba köýülip durka Namaz okymaklyk haram. Näme namaz okymak haram? Çünki şuny pygamber etmäpdir. Çünki şerigat şuny nehy edipdir. Nälekim türkmençilikde ertir namazdan çykarar çykyp barak, o tebirin salam şeýle salam aleyküm, salam aleyküm, salam aleyküm. Salam takdirleriň bilen doga edip berýär. Hanefi mezhep Reddül Muhtarda gelýär, bedgatçy diýýär. O salamda näme aýyp bar? Salamda aýyp ýok. Emma şu salamy pygamber bermepdir. 14 ýerde salam berme dogry diýär. Biri şu şoň, namazdan soň salamlaşmak dogry diýär. Pes her bir edilýän işde näme etmeli? Pygamberimiziň yzyna düşmeli. Ýöne atdan men adym sünni bolan bilen men jenneti bolmaýan. Ha. Başga birine başga bir at bir goýanyň bilen oňa kafir diýip bolmaýar. Bolup ýörşüň gözlemeli musulman dogan.